Men bir zada düşünemoy. Näme üçin türkmenler hakykat boyun alasy gelen o? Näme üçin Begen Sport, Murat Sport, näme üçin şey etdiňe? Berdi Begmenov 1000% var realny zada aýtdy. Men özüm tanamam ýöne on aýtýan sözlerini aňy pes adam düşünmeýär. Polny tejribesi, polny ösen adamlar, bilinse düşünýän adamlar düşünýärmi şoňa? Ol aýtýan sözler bar. Bir ayal gyzlara iş orunda öğretip bolýar. Birem özüne GoPro gazanyp bolýar, düşünýärmi? Ýagny sizler wara Eýran, Hytaýyň zatlaryny şutaýa getirip satýaňyz, malades aslında daşary ýurdun brendlerini Türkmenistana däl, Türkmenistanyň brendlerini daşary ýurda çykarmaly, düşünýärmi? Türkmenistany ösdürmeli. Düşünýärmi? Türkmenistanyň her bir çykarýan zadyny iň prostoýjysy jorap bilen maýka çykaryp bolmaýam, ýöneke ýaşaň biçilşi zady. Düşünýärmi? Şonu çykarsaňyz her bir döwlet zakaz etse, sizler çykarmam ýetişmeýän şonu. Näçe döwlet bar, näçe döwlet. İň pesräk döwletlerine sataýyn sizler şo zady. İň ýokary brendler dünýä bazarlaryna çykmaly. Begen Sport bar, wes Türkmenistan tanaýandyr, malades. Ýöne berdi Begmenov dünýä tanap durar, Rossiýa tanap durany. Bir hakykat boyun alman öwrenin men onu tanamak hiç gelýärdi. Ýöne on aýtdan gepler realny, şeýsen Türkmenistan ösdürip bolýar. Ol getirip ol Hytaýyň köne zatlaryny azan. Men eşitdim Hytaýyň ölülerine geydir ýani. Ol iň pes zatlaryny.